Edid vatandaşlar qarasılayan azayip ovadan fırsatlarımız gelip yetti. Hanaklimiz bilelikte ulu saatlik soğukun bilen, yer sarpmalar bilen qarasız bakbi taraf Türkmenistan diyarımızda bağı toylayan yasarmızı ovadan azayip aydım sağlar bilen toy sevaplarımızı ovadan yasarmızı qarşılıyor. Çalın çalın sağları oğlumun toyuna, dostlarım tan soyunasın oğlumun toyuna. Yol verin kudalara oğlumun toyuna, komşu karındaş gele oğlumun toyuna. Yaşlar mutlu ola. Hey hey. Hey hey. Gelin gel öyümüze bağıt getirdi bize. Gelin gel öyümüze bağıt getirdi bize. Oğluma taydır gelin, rızkılı baydır gelin. Oğluma taydır gelin, rızkılı baydır gelin. Nesip etsin her kime bağlasına bu anma. Oğlu yürüp kıyı çıkarıp arzularına yetme. Çalın çalın sağları oğlumun toyuna, dostlarım tan soyunasın oğlumun toyuna. Yol verin kudalara oğlumun toyuna, komşu karındaş gele oğlumun toyuna. Vay vay vay. Hey hey. Bugün eken karıştık oğlumun toyuna, İkimizin münasip dönüyüne boyumuza. Nesip etsin her kime bağlasına bulunma. Oğlu yürüp kıyı çıkarıp arzularına yetme. Çalım çalım sağları oğlumun toyuna, dostlarım tan soyunasın oğlumun toyuna. Yol verin kudalara oğlumun toyuna, komşu karındaş gele oğlumun toyuna. Toylar mutlu olsun. Mahmut Siye. Hey hey. Hey hey. Hey hey. Ah hey ah hey. Çalım çalım sağları oğlumun toyuna, dostlarım tan soyunasın oğlumun toyuna. Yol verin kudalara oğlumun toyuna, komşu karındaş gele oğlumun toyuna. Çalım çalım sağları oğlumun toyuna, dostlarım tan soyunasın oğlumun toyuna. Yol verin kudalara oğlumun toyuna, komşu karındaş gele oğlumun toyuna. Berekela yarsarmada qarşalan hormatly mehmanlarımız köp sağ olun. Toylarınıza qaytın canınız sağ, ömrünüz uzak göreceğiniz dine qowluk bolsun. Yurdum Tanrı'nın nazar salan diyarı, yazlarım mol, kışlarım mol, savam mol. Oğuz Han'ın korkudatan devamı. Türkmen ilim, sen aman ol, aman ol. Esselamu aleyküm, hürmetli mehmanlar, edid vatandaşlarına ekleyeceğinizi, çünkü devlet ağzı bir maşgalada tutulayan bereketli toy saçanmasına ekleyeceğinizi hoş gördük. Nıha mehribanlar ekliminin bilişimi diyali, qarası bak bir taraf Türkmenistan diyarımızda, Qahraman arka dağlı Qahraman serdarımızın sayesinde yurdumuzun her bir günü toy bayramları evetsenler. Nıha şu gün olsa il içinde silanyan, hormat koylayan Amanur dağımızın şeyde de sarpa koylayan Ejeşken necemizin devletli ocağında devlet ağzı bir maşgalasında bugün ulu saatlik soğukun bilen toy tutuluyor elbette.
Bugünkü toýumyzyň, bugünkü davaramyzyň sebäpkärleri bolsa, Pirdurdyň şerde ýan ýoldaşy, Rızqally döwleti gapa gelin bolup gelen Aýgözel geliniň bagyt toýy. Onha bizem öz gezegimizde şuňky ýaşlarymyza tüýtürekden ak ýol, ak bagyt ardy edýäs, owadan ýaşlarymyz bagtly bolun, bagtyar ýaşaň, gahrman arka dağımyzyň, arka dağly gahrman serdarymyzyň saýatynda görjeňiz diňe gowluk bolsun, janyňyz sag bolsun, toýlaryňyzam diňe toýlar ulaşsyn. Hormatly mehmanlar, ediz adamlar, şuňky güneşli Türkmenistan diýarymyzda, arka dağly ýurdumyzda bagyt toýuny toýlaýan ýaşlarymyzyň toy davarasyny aç bermek üçin hemde ilkinji gutluk sözüni aýtmak üçin. Şerede gelen mehmanlarymyza toy eýeleriniň adyndan hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýmek üçin Babamrad agamyzy uly hormatlary bilen toýumyzyň mikrofona teklip eder hemde davaramyzy aç bermekligini haýyş edýär. Babamrad aga başladyr. Assalamu alaikum. Pirdurdy, Aýgözel bagtly bolan bagtly ýaşaň, şu toýum açykdyp bolany diýen. Goýt geçireli. Paslarym bir goý. Aýdymlar aýtmaryň haýyş edin. Babamrad aga köp sag bolun, janyňyz sag bolsun. İşleriňiz öýtülik ardy edýär. Haýyt adamlar toy davaramyda açykdy bolan edildi. Ortada goýulan nazyk ummatlardyr. Bugün iýmeli, içmeli, toy güni şatlanmaly, tans etmeli. Odan ýaşlarymyz sizem öz orunlaryňyzda arkaýyn oturup beriň. Janyňyz sag bolsun, toýlaryňyzam diňe toýlar ulaşsyn. Jahana ýang salsyn aşyklaň toýy. Gutlalyň ýaşlaryň bagyt toýuny. Şatlyk bilen dolsun olaryň öýü. Gutlalyň ýaşlaryň bagyt toýuny. Mehribanlar bu watanyň ýaşlary, güllesin, gül açsyn ýürek joşlary. Iýli güni bolsun göwün hoşlary, gutlalyň ýaşlaryň bagyt toýuny. Sevgiňiz berk bolsun belen dakimin. Munna sizi goşa garrasyn zemin. Siziň bagtyňyza iýil bolsun emin. Gutlalyň ýaşlaryň bagyt toýuny. Elmydama söýüň birek-biregi, agzy birlik bolsun öýüň diregi. Şaýat bolsun muňa türkmen ýylary, gutlalyň ýaşlaryň bagyt toýuny. Hormatly mehmanlar, davaramyzy ajaýyp arzulary bilen dowam edip, toýumyzyň mikrofonuna Pirdurdyň dostuny, şeride Aýgözel geliniň mehriban boýdaşyny uly hormatlar bilen toýumyzyň mikrofona teklip eder hemde ajaýyp arzularyny haýyş edýär. Ana owadan ýaşlarymyzyň nikah şaýatlary başladyna. Gelin. Başladyna. Dostum Pirdurdy, Aýgözelden bagtly bol, bagtly ýaşaň. Kutly bolsun toýuňyz. Bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Sag bolan ardulaňyz gatyl bolsun, janyňyz sag bolsun. Hana owadan ýaşlarymyza ajaýyp toý sowgatlaryny gowşurýar. Başladyna. Berekela köp sag bolun, janyňyz sag bolsun. Owadan ýaşlarymyz şuňky bagtly günüňizde gowşurylan ajaýyp toý sowgatlaryňyzdan nesip etsin. Bagtly bolun, bagtyar ýaşaň. Haýyt adamlar, şuňky ýaşlarymyzyň bagyt toýuny biziň meşhur aýdymçymyz Wepa Ýowbasarowyň adyndan şeride sadanna ýigitlerimiz adyndan hemde şuňky toýumyzyň ajaýyp pursatlaryny video ýazgysyna geçirýän belli meşhur Sadada video studiosynyň ezberli ustad operatorlarynyň adyndan şeride Kejebe toy mekanynyň agdy bir işgärleriniň adyndan ýaşlarymyzyň bagyt toýuny tüýtüremizi unutmaýas. Owadan ýaşlarymyz
Baktı olun, bahtiyar yaşan. Hayni olsa, dediği vatandaşlar davaramıdı, bizim meşhur aydımçıyımız doğrular, İhlas Vefa Yobazarofların, acayip söylü aydımsadarının, aslında olsa, ovadan yaşarmıdı, ulu hormatlar bilen, söylü tantını teklif ediyor. Şimdi de, öğlenen yeğdimizin ehli kılasız yoldaşlarını, ehli mehribarlarını, yakillarını yaşarmıda kolayrak gelmekini xahiş ediyor. Hani yürüyte ovadan yaşarmıdan ak bağıtının şanına, meşhur aydımçıyımız Vefa Yobazarov, acayip söylü aydımsadar bilen, ovadan yaşarmıdı, söylü tantına çağırıyor. Genvat, sen dursan arzuvuma mengzep, dünya seni del, sen dünyanı dursan bezep. Genvat, bolmaz iş tadı sana denge, seni her görümde dünya yengleyep. O sevgi, yetirmeni, onun ellerine daqayın nikaydı. O sevgi, getirmeni, birden onu görüp yitirsem men özümü. Mengzesin ona bolsa oğlum kızımım, çekecek nedin iyi adamın men özümüm. Sen benim yakınım, nasibi kimizem. Sen aylıp krediyen. Canım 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 yalı saklayın. Ömür boyu sen gönlünü yıkmayın. Aytmana islegin benim canım, himme vada men tayın, ayım tayın. Men yanımda kan bolinni arkayın. Söyüp çinden aşa, meni çeğime vadı sendine bağlı yaşa. Gidemde işe, bu kellede hemişe, felli fikirlerim bilen yaşayan men ağdaşa. O sevgi, yetirmeni, onun ellerine daqayın nikaydı. O sevgi, getirmeni, birden onu görüp yitirsem men özümü. Mengzesin ona bolsa oğlum kızımım, çekecek nedin iyi adamın men özümüm. Sen benim yakınım, nasibi kimizem, yürücüğümüzüm. Sen aylıp krediyen. Canım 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 yalı saklayın. Ömür boyu sen gönlünü yıkmayın. Aytmana islegin benim canım, himme vada men tayın, ayım tayın. Men yanımda kan bolinni arkayın. Sen gelinde dünya gelli gelşigine, yürekten didi aşığı söyün gülüne, söyyen. Berekela, köp sağ olun, canınız sağ olsun, ovadan yaşarmadı, baktı olun, bahtiyar yaşan. Okbal doğu şeyletin yar bilen yarı, ovadan dünyada, ovadan yaşan. Gödöllük bedete beygan sani, ovadan dünyada, ovadan yaşan. Sakarlar oyanıp aydıma sağda, mengzensiz bahara, mengzensiz yada. Şundan ulu bağıt var mı insana? Ovadan dünyada, ovadan yaşam.
Hurmatly mehmanlar, davaramızı ulu saat soğukun bilen, azay bardular bilen devam edip toyumuzun mikrofonuna. Öğlenen yigdimiz, yani Pirdurdin mehriban doğanı Meryem'e ulu hurmatları bilen toyumuzun mikrofonu teklif edip hem de ovadan yasırmıza nikah yüzüklerini qoğusırıp vermekine xahiş ediyor. Başlığına. Ağam bilen gelece batlı ol öymedi ayağını düştün. Maşgalamızın adından soğudun mu? Köp sağ olun, canına sağ olsun. Hana odan yasırmıza nikah yüzüklerini azayıp süygü sağdırmasına qoğusur ya. Ovadan yaşarmız baktı olun, baktı yaşan. Kahraman arka dağlı kahraman serdarımızın Türkmen halkına peşkeş veren esireti zamanımızın en bir bahtiyar maskala olup yaşamanıdı. Tüy türekten ardı ediyat. Canınız sağ olsun. Hani hurmatlı mehmanlar, ovadan yaşarmızın ak bahtının şanına bir soğukulca el sarpmanıdı xahiş ediyat. Berekallah, köp sağ olun. Haydi adamlar, sizin hem xeyir birliğinize maskala avadansılığını, yordavatlarını canınızdan sağ olmanı, hem de kapıyınızda toylarınızın köp olmanı tüysürükten arzu ediyor. Haydi olsa, mehribanlar, ovadan yasarmıda özlerinin azayı süycar zularını beyan etmek için öğlenen yedimizin ehli kılasaslarını, Kılasaslar kollektivini hem ulu hormatlar bilen toyumuzun mikrofonu teklif ediyat hem de azayı vardularını xahiş ediyat. Hani Pirdurdin kılasasları. Gelin. Ulu hormatlar bilen öğlenen yigdimizin kılasasları. Gelin. Başlığına. Kılasas bahtlı ol, bahtı yaşı. Elmizden olup get. Şarkı klatas batlı ol. Kılasas şana adından soğutma. Berekallah, köp sağ olun, canına sağ olsun. Hana odan yasarmıda kılasasların adından azayıp toy soğutlarını qoğusur ya. Berekallah, kılasaslar kollektivi köp sağ olun, canına sağ olsun. İşlerini de üstülük ardı ediyat. Hayni olsa, Pirdurdin kursosların hem ulu hormat bilen toyumuzun mikrofonuna çağırıyat. Öğlenen yigdimizin kursosları. Sonraki toy gününe sizem öz azayip arzularını elbette yasırmıza beyan etseniz. Hani öğlenen yigdimizin kursosları. Gelin. Hani kursoslar var mı? Öğlenen yigdimizin kursosları. Başlığına kursoslar. Kurtaş batlı ol. Toy mutlu ol. Köp sağ olun, canınız sağ olsun. İşlerinizi üstülük ardı ediyat. Odan yaşarmız baktı olun, bahtiyar yaşam. Hurmatly mehmanlar, davaramız yine de azayip arzuları bilen devam edip toyumuzun mikrofonuna. Sonraki devlet dağıtı bir maskalan teyada qarındaşlar elbette Guda taraftan gelen mehmanlarımız var ya, ay gödel gelen ekli mehribanlarını, yakillarını, hormatlı gudalarımızın ehlicesini ulu hormat bilen azayip toy sahnamıza toyumuzun mikrofonu teklif edip hem de yasırımızın yattan çıkmayacak azayip fırsatlarına varsa kutluk sözlerini xahiş ediyor.
Hani Kuda taraftan gelen mehmanlar mı? Gelin. Hani Kuda taraftan gelen mehmanlar mı deyin? Toyumuzun mikrofonu çağırıyor. Hormatly Kudalar baştına. Bağlı mayodal, erkekte maslak giyimi olsa saatlik bağlı olan. Baranayın ayağın üstünün hizmetin olsun. Doğançom aygıdıl, köyümüzden baktı ol, paranayın ayağın tutsun. Doğru. Yeğenim aygıdal bağlı ol, madana gülüp yaş. Doğançom aygıdal bağlı ol, bağlı yaşayıp gelinayın ayağın üstün. Aygıdıl bağlı ol, bağlı yaşa. Baldım aygıl, baklı. Doğanma aygıdal pirdurtuyla batlı. Pirdurdu aygıdal baklı ol. Baklı ol. Hormatly Kudalar köp sağ olun. Janyňyz sağ bolsun. Hani ýörüýte ýaşlarymyz üçin niýetlenen ajaýyp toý sowgatlaryny gowşurýar. Hormatly Kudalar köp sağ olun. Janyňyz sağ bolsun. Toýlaryňyz gaýsyn, gapyňyzda toýlar köp bolsun. Haýny bolsa öýlenýän ýigidimiziň kärdeşlerini, ýagny Russiýada bileşleşen ähli kärdeşlerini hem ulu hormat bilen ajaýyp toý sahnamyza toýumyzyň mikrofonu teklip edip hem de ýaşlarymyzyň ýatan çykmajak ajaýyp pursatlaryna bolsa gutluk sözlerini haýyş edýär. Hani öýlenýän ýigidimiziň kärdeşleri. Gelin. Hani kärdeşleri barmy? Pirdurdyň kärdeşleri. Gelin. Baştın. Pirdurdy aýgyl bagty bolsun. Kärdeşler köp sağ bolun. Janyňyz sağ bolsun. İşleriňizde üstünlük arzuw edýär. Onha hormatly mehmanlar, ýedi watandaşlar dawaramyzy döwrewap aýdym sadarmyda gedek berip onha öýlenýän ýigidimiziň ähli klassdaşlar, kursdaşlar, kärdeşlerini hormatly gudalarymyzy şeýlede şu toýa gelen ähli mehmanlar bilen birlikde bolsa owadan ýaşlarmyzy tanıt meydançamyda çağırıp onha dawaramyzy biziň meşhur aýdymçymyz Wepa Ýobasarowyň ajaýyp toý gutluklaryndan soňra şowhly tanıt aýdym sadarmyz bilen dowam edýär. Häzir bolsa ulu hormatlar bilen Wepa jana söz geçirýär. Wepa jan başlyna. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar. Hemme toýlugyna hoş gördük. İşleri açyk bolsun. Pirdurdy, bagtly bolun, bagtly ýaşaň, toýumyz gutly bolsun. Döwlet gatyňyzda mydama toý diýmek hemmemden nesip etsin. Toýlaryňyz dowamly bolsun. Ogul gyzymyz kän bolsun. Gelecek ýyl nesip bolsa ogul toýda, gyz toýda oturmak şu mehmanlar bilen hemmemden nesip etsin. Mehmanlar toýumyza owadan aýdym saatlarymyz bilen dowam edýär. Toýumyza gelen mehmanlary, klassdaşlar, gudalar, dogan garyndaşlar, owadaşlar hemme taýda şaýryan owadan aýdym saatlar ýörüýte siz mehmanlar üçin hemmemiz tanıt edýäs. Aynanan ayati bülbülüm oy yandırır eken bu güzel doy
все точka. Aynan hayatı bölü blü uyandırır eken bu güzel duygu. İpte yüzü kıpkızıl alyonuçka. Sen menik sen endi все точka. Ой-ой-ой, танцуй, давай позитив, песню ставь, давай. Вай, принцесса сладкая, любимая, умница ты четкая. Aynen ya тебя люблю, uyandırır eken bu güzel duygu. İpte yüzü kıpkızıl alyonuçka. Sen menik sen endi все точка. Aynen ya тебя люблю, uyandırır eken bu güzel duygu. İpte yüzü kıpkızıl alyonuçka. Sen menik sen endi все точка. Aynen hayatı bölü uyandırır eken bu güzel duygu. İpte yüzü kıpkızıl alyonuçka. Sen menik sen endi все точка. Aynen hayatı bölü uyandırır eken bu güzel duygu. İpte yüzü kıpkızıl alyonuçka. Sen menik sen endi все точка. Saylap geçtim seni kıyıdan içinden. Dünya kıydı gözledim bağlar içinden. Anvarıysın geliye güllün için.